Akşamınız hayırlı, hormatly vatandaşlar. Sapara hoş geldiniz. Hoş bulduk Emine salam. İyileşler selamun aleyküm. Buyur koy Emine. Bun. Ya hemen gurrun dedeli. Sapara bugün täze Türkmenistana geçiş döwrüniň gurruna ders. O çylşyrymly bir zat bizem ýuwaş-ýuwaşdan nemetjek bolýar, ona gurrun berjek bolýar. Sebäbi hemme adam bizi dinläp görüp o düşünmek mecburiyetinde däl. Yani bizi görüp düşünenler gowy düşünse galanyny soň öz ara gurrunda bolup geçýär-de köp zat Sapara bilýärmiň. Hı, hı. Yani sebäbi bize o şahsy ýagdaýda soraýmasalar bolmasa da 3 ýyllyk bir çykyşy görmeli bolýarlar-da olam. Kynrak bolup biler. Biz wagtal-wagtal gaýtalaýas aýdan zatlarymyzy. Ediljek işlere hyýatlydyp durýas. Yani şonda da her türlü ýagdaý bar. Biz bolup bildiğince o ýuwaş, düşnükli singdirip Sapara işimizi ýöretjek bolýas. Indi bugün Türkmenistana geçiş döwründäki boljak esas wakalar barda, ýa-ni taryhy üýtgetjek. Tarihde galjak, soň gelecegiň ýaşaljagy bir Türkmenistan bolmak üçin edilmeli işler var. Ine pagon geýenleriň daýy ýalňyş ýazylypdyr. O pagon değil, pagon olmalıdır. Onu demezsen, tüdetip bilsen. O şeylerek deme Sapara edip düzedeli. Ana. Indi o pagon geýenler kim? Näme üçin pagon geýenler? Bular näme işler etdiler? Näme üçin bular bilen baglanyşykly tarihde galmagy? Demek bular geçmişde bir zatlar edipdirler. Şonu yani bir pagon nemesini ýakyndan tanaly birinji. Ondan soň näme işler ediljek bolýandygyny bugün ýeneden bir adım aýdars muny ildeşlerimiz hem ýakyndan gaty gulak näme edip dinler, gulak berip dinler. Aňyr tarapam elmydama da dinleýär, bizim her bir çykyşymyzy raportlap durlar. Ellerinden gelençe raportlap durlar Sapara diýeli ona. Raportlap bilýän ýalak bir mana gelmesin. Sapara ine pagon geýenler näme üçin bokum? Kim bular? O pagon geýenden soň näme iş edipdirler? Täze Türkmenistanda näme bolýar? Ýa-da etmendirler. Etmeli adyny. Hukuk bilen baglanyşyklydygyny bilýäs. O hemme bilýär muny. Doýy. Ne şeylerek Sapara söz sizde. O siz dinlälim. Tawol kemine meni şolorýalak nemerek meselelerin içine ýygy-ýygydan goşýan o köp tawol menem ýadymy täzelýän, bilgimi täzelýän. Itleseň ýeme bir döwlet guruluşy bardyr. Dünýede hemme ýerde meňdeşdir. Bir zat meňdeşdir. Döwletler dürlür, näme diýär, şu konstitusiýon guruluş diýip bir zat bardyr. Şu konstitusiýon guruluş Türklerine anayasa diye Türkmenleriň esasy kanun diýendirler. Düýp kanun. Düýp kanun. Hemme döwletlerde şu guruluşy üpçül edýän esas sütünler bolýandyr. Konstitusiýon guruluş näme gerek? O konstitusiýon guruluş kanunyň üstünlüğini üpçün etmek, insanyň azatlygyny garantiýa aşagyna almak, malynyň, mülküniň, janynyň howpsuzlygyny üpçün etmek. Bunu näýilek ýagdaýda edýär, kanunyň üstünlüğini elmydama garantiyede bolmak üçin
Konstitusiyo yani güýji üçe bölýän. Kanun çıkarıcı, yerine getirici, onun suud häkimligi. Yani şol üçeti ayrılan ýagdaýynda yani konstitusiyon guruluş işläp bilýär. Yani hukukyň üstünlüğini üpçün edip bilýär diýeýin. Şol yani bölünçük bir toporuň ya bir adamyň eline ikide birden ya üçde birden geçen halatında eýem şo taýda konstitusiyon guruluş ýykyldy diýilip hatap edilýär. Dünýäň hemme ýerinde şeýle, hemme döwletde de şeýle. Gen görmeli ýöne Türkmenistanyň buňa bir kändir düşünmediler. Sebäbi ýani üç güýjüňem bir adamyň eline de Türkmenistana gidili däl, onu öýleri neme edip ýöne, aýdyp ýör. Türkmen başy diýip şo söz çykýar. Şo sözdüň öýdi, eýem konstitusiyon guruluşyň ýokdugynyň suwutdanmasy ýa-da arkada yani konstitusiyon guruluşda yani döwletde yani işläp duran konstitusiyon döwletde bir adamyň bir halkyň arkadagy bolmasy bilen mümkin däl. Yani şo taýda bu yani başga zatlaryna seyretmelem däl. Şol yani üç güýç bir toporuň ya bir adamyň eline gelen tagady. Şo döwletde konstitusiyon guruluşyň ýykylandygynyň yani 1000% subutlanmasy. Indi buny üpçün edýän guruluşlar bar. O kanun çykarýan guruluş meclis şeýle yerine ýetirýän yani hökümet yerine ýetirýär. O tüýt, kadyet. Şol adamlar bu zatlaryň şeýle bolmasyny iňilki bilmeli batanjary. Ondan şu emäli bozan ýagdaýynda yani köýnüň birinji iligi ýalňyş ildirilse galan hemmelikler ýalňyş bolýar. Şu obraz maýdanda döwlet guruluşynyň ilkinji iligi şu. Şu ilik dogry oturdurmasa ya da ildirilmese menem ildireýin yani şu köýnüň iligini dogry ildirmese o galanyny o dogry ildirýän ya ildirjek bolýan ya etjek bollum bilen bolanokda. Yani şu birinji iligi dogry oturtmasaň o döwletiň hiç sady işlenok, ykdysadyýatem işlenok, hukukym işlenok. Onu Türkmenistanyny görüp görseňiz. Beýleki zatlara işlenok. Ýöne biz şu zatlara üns vermez ýalyk. Yani algy propaganda bilen adamlaryň ünsüni büyüğünden 20. 50. 100. meselelere dönüktürüp yani pişelerini, maksatlarını devam ettirýärler de. Hiç zat bolmadyk ýalyk, onun galan zatlarynyň hem bejetini bir fasat ýalyk. Bizim hem bezatymyz bar diýen, konstitusiýamyzdan bar, süýdümizden bar, o prokuraturamyzdan bar, o meclisimizden bar, kanun çıkarıp dur. Yani halk maslahatımızdan bar, o insan hakları goruyan institutumuzdan bar, deyip görkü diýerler hem bejet. Ýöne birinjilik ýalňyş edilirler. Yani şu güýjüň üçüsi bir adamyň elinde bolsa, yani kanun erwedi işleýär däl, kanun düýünden işläp bilenok. Bunu hem görmedik bolýarlar. Bunun bir demesi var kemiğine. Yani şunun alak bolany jemgyýetiň
ahlaksız katları yokorik çıkýardan. Yokorik çıkýanyň sebebi olar bilýär, kanun ýok. O gowru diýişlinki. Bunun güderan güýçlüňki. Ondan yani bir gapdaly jalakalyk, yani şu birinji adamyň aýbyny yapmak, eýlekdi jemgyýeti gorkuzmak, şu birinji adama, yani döwleti eline geçiren güýje hyzmat edýärler-de. Şoňa yaranmak üçin halky gorkuzmaly. Gerek bolsa öldürmeli, gözünün oduny almaly. Mislede malyny, mülküni nemetmeli. Bunu näme üçin edýärler? Bunu yani manipüliýär edýärler. Manipüliýär diýmek, bunu ben düşündirip böyle tüccarete uğraýarlar. Karanç çeşmetinden. Näme üçin güýje yalakalyk edilýär? Onu pula uğraýarlar. Özüm aňsat yeňil karança uğraýarlar. Ya da güýç, yani pagonlar diýdiň-de. Şolar güýji elle saklayan, yani konstitusiýon guruluşy goramaly adamlar, şu pagonly adamlar. Olar näme üçin bar? Olar prezident goramak üçin bolmalylar. İlki bile başky içki düşmanlaryň konstitusiýon guruluşy goramak üçin bar şu pagonlar. Onu kim gorýanlyklaryny, näme gorýanlyklaryny kim düşündirip oturmalylar, olaň özleri bizden hat gowy düşünýärler. O sebebi demesem, ne okak görseň, şolaň ustablarda da atlarynda da konstitusiýon guruluşy goramakdyr. Etkerine borçy şodur. Yani howpsuzlyk gurulmalarının borçlary konstitusiýon guruluşy goramakdyr. Konstitusiýon guruluşy ýykana ya da ýykmaga kömek edenlere dünýede nähilek çäre görýärler. Hemme ýerde iň ýokary, iň agyr cezadyr. Köp ýerlerde asýandyrlar. Türkiýede bolşýarlar. O Türkiýede mysal bir pikir etýän ekeniz. O asylýandyr, asandyrlar. Menderes 1961'de öýden ýalgyşmadan. Adnan Menderes. Adnan Menderes oň ýany bilen ýene de bir näçe adam dinleme diýerler. 200 näçe adamyny asmaly diýip karar näme diýerler, o hemmejetin atanyny asmanlaryny bilemok biz. Ýöne ýa prokuraturaň talap edýäni 600 näçe, 500 näçe adam açenli asmaly diýilen nemesi wada. Onun Menderes'in ýene de ýany bilen biriniň atylanyny demeden bilýär. Ýöne hakyky näçe adam atylypdyr. Onun sözüni detallarını çeni bilemzok. Ýöne hemme döwletde şondalakdyr. İslendik döwletiň yani watandaşlygynyň agyrdyr. Yani konstitusiýon guruluşy ýykmak üçin neme edilýän neme gaty agyr neme berilýändir. Ýöne Türkiýede ane astılar bolýan şu konstitusiýon 61'den näçe ýyl geçdi? 40-50 näçe ýyl geçdi de şeýle. Ýene gaýtalandy. Ýene gaýtalandy şu wagt ne bolýan wagt Türkiýede. Türkiýanyň konstitusiýon guruluşyna karşı akım var. Ben Sayın Erdoğan'ı demediyen hopulattı. Şu saylağı yeňmese o başına näme geljegini düşünmeli. Yeňse de Türkiýanyň başyna näme geljegini türkler düşünmeli. Halk düşünmeli.
Türkiye karanqylyga gitmeli. Ben ýöňünden görüp oturýar. Ol öýlerim görýärler. So Erdoğan'ın Onu aslında aýdy ýa-ni Menderes'in wakasy gaýtalanmaz ýaly diýip geçen aýlarda da gaýta aýtdy. Her wagtdan bir aýdy. Ödem näme bunu bu şu atlar manipüle etmek için rönelerde aydıp tersine diýerler. Türkmenistan'da da bu da atları halk üçün ediyatı verdiler. Ediyorlar. Yönü halk üçün edilen vaat yok. Onu görüyorsunuz. Halk Türkmenistan'dan bu hal üçün yaşar yalak ýagdaý değil. O terk edip başladılar da. Bir milletin 60-70% işe yarayan atlarının belki de hatken %% yurdu terk etme mecburiyetinden bu büyük tebebi yani şu kanton kuruluşun yıkılanlarının demesi tebebi. Bunu 30 yıllar içeride kurulun etmediler eden okur. Näme üçin eden okur onu girmeli her kimin göre bir delili bahanesi ýa-da tebebi vardır. Onu wagt görköder soň bu da atlary halk derňär. Ýöne her bir şeýerde haýyr badyr diýişýärler. Bu ýagdaý Türkmenistan üçin bir siňal hökmünde uly bir ders kitaby ýalak bir durmuş demeti. Bu elbette agar ağacı yetkili bollu olun ýöne bu bir siňal. Nähile bolsa dostuň kimdigini, düşmanyň kimdigini, garnaşyň kimdigini, ýakynyň kimdigini, insanlaryň nähilekdigini bilmek üçin bu atlary ýaşamamız gerekmişin diýmek. Demetinden peýda çykaryp bilsek Türkmen üçin bir uly bir mektep, ders oku Akıllanma üçin bir pursat diýäňiz desapara. o pursat o netije çykaryp bilsen. Bunu ýa-ni peýdaly düşünüp ulanyp bilsen. Biz paragat döwürde ýaşap ýokak, işläp ýokak. O dowlatlarymyzyň dost sypata edýänmiz. O dost däldigini, başga iş düşünne bilip bolýandygyny birlikde. Onuň jemgyýetiň ýa-ni nemeti bardyr. Bir hemme jemgyýetlerde de bolýandyr elbetde bolýan. Genetika yani ahlaklı alt katı bada yani genetik musur diýerler. Yani genetik çöplük. Şu kanton kuruluş yıkılanına şunu ulanmak üçün şok gatlık neme yokurik çıkyandır. Köpürcük galak olup. Yani şu atkı edil şu atkam der bundan onun yaş 20 olalım seyredip nemedip bilýänsiňiz. Şol lödöre döwletiň başyna geçendir. Eline onun giden terişde geçendir. Onun halkyň bolup ýörşünem öýdüňiz. Şaýatdyňyz, görýänsiňiz, dostlaryňyzdan görýänsiňiz, çağalaryňyzdan görýänsiňiz. Käbiri dogonly intini agatyna görýändir. O adam yani başına problemalar, işler düşüp başlarına öýlerini näde baryp barýanlaryny, näme amtylýanlaryny köp kişi gaty uly ders bolandyr. Bolýandyram ýöne gynançly köpsi ömrüni boş ýaşanaýalak ýagdaýdadyr. Köp illeşimiz bunu görýär. Çağalaryndan o nägile
Galatyn köpüsü. O hotarlarından, doğun arnaşlarından. Yani mene ödüm gatı neme yaşam soň men dostumyň kim, düşmanymyň kim, o dost diýeniň dost däldigini, o garnaş diýeniň garnaş däldigini, o başga iş düşünne hemme zat görnýär eken. Ondan seni goramaly egni pawonlar bar da. Kanuny goramaly. Onuň halkyň azatlygyny şular goramaly. Ýöne yani konstitusiýaň işlemeýänini bilip, o näme eteli geçýänini bilip, buny manipüle edýärler. Yani buny garanjy urýarlar. Yani egni pawonly adamlar reket diýalak näme yani işleýän etnafyň üstüne çöküp o malyny mülküni öz nemetine geçirýärler. Ya da yani kazançyny elinden alýarlar. Dürlü nemeler. O gyýdyny dugruny oturan gyýdyny alyp ýörenlerim ken. Bu yani neme tormudy graniti, terhedi, nemeti ýok eken. Türkmen üçin şonnalyk. Ödem ben uly nemede işlem soň yani kollektif diýenne ben kontakt edýän adam milyonlar batdan Türkmenistynyň ählip künjegi o ýöne personal tanýandam o 200 miňden geçýän kandyanda. Ben tanamasam olar tanýandyr halkyň içinde. Kän gezdim, köp işledim. Ya ne şolun içinde o nähile adamlaryň özlerini nähile käde näde alyp barýanlaryny tiýit edip bilýänler. Onuň Türkmenistanyň yani pawonlyň süýt prokuror tarapyna seredel kemine. Men şu yer, suw, onuň emlek barada kanunlary bir ýerlik ýygnadynda gözden geçirdim. Gat geň adyň üstünden bardym. Şolong aglabaty. Türkmenistanyň etat kanunyna, ýa konstitusiýa ters gelýär. Ya onu kim kabul edip bilýär? Näde kabul edýärler? Bu birinji soru. O köpüsi özlerini kabul eden kanunlaryny ters gelýär. Konstitusiýada däl, yani özlerini kabul eden nemelerine ters gelýär. Ýöne şol ýalňyş kanunlaryň sülen onu ulanyp müňler çadamyny jogapkärçilige çekip tüýt edip batylyp mahalyny mülküni başgalaryny dargadyp edildi. O kanunlar bilen şu atki yani Türkmenistan'daki bar kanunlar bilen bir adamyny tüýt etmäle şunuň mümkinçilik ýok. Ýöne konstitusiýada gyrada tozanlap dur. O onu bilmeli adamlar var da. Türkmenistan'da üniversitet var. Fakültet var. Giden bu Bular pikir edýärinde o biz gyrada galarys diýip pikir edýärdi. Onu Niýazow etdi, o Berdimuhammedow etdi diýip taýarlanyp durlar da bilýäs da. Ýurt birden ütkäse de daşyna çykarsa o çykyp bilmesegem biz hem eýtdi beýtdi diýip ýanky senariýolar o düzers diýen ýaly bir umytlary bar. O eýle däl. Yani sen o güýjüň yetmese de şonu çykyp aýtmadyk bolsaň bir şekilde bir ýerde duýurmadyk bolsaň diýmek günäkär. O taýda oturdyň hem aýly aldyň hem
Şo taýdan pula kazanandyr belki şo kanun çıkandan soň. Bunu ne yaptı dedim çıkaran oklar kemine bunu monetize de diyorlar ya. Aydana bundan kazanç. Oýna. Onu açın ine şonu nädip bowa kazandy. Men ne öd yakın yollaşlamın şu da atlı nädip ulananlarını aydıp berende. Ne 20. noyabr olandır. O yani hadisa men o adını ne bular ödü goğulyandılar. Ve öd senaryolar bile edilen mi? Şonno yani şol işe o bir yanında durup birinci katışmalı adamlar var da. Ödüm hem beceren polya değilen adamlar. Yollu Kurbanov diyorlar. Yani yazın yanında demeden. O öd yettiren adamdı öd. Türkeş gören adam. Ödüm yanımızda olmalı. Birinci yanımızda olmalı. Onun ne diyorlar bunlar? Tesin çıkarman duruyorlar. Soğuk. Onu güç haydi tarafı geçti. Ne son tarafında olup onu beylik tarafı yamarlap onu mantidir etmiyor zaten. O yani yollu Kurbanov yani köşede olmadı. Baylığı nemeden son başlattı. Onun ben yani çağalımda bile yetişen olunamadı. Hem de yani bir deren nemeti o bir hakim olup bir yeni orada yani beylikli başka da birinci yanımızda bolmalı adamlar olur da diyor biraz karıştılar. Karşı tarafa geçtiler. Öyle onun ulunuyorlar. Diyor tersine olan olsa o tarafta da kahraman olacaklar da. Da şolor yalak demeli men kan yaşadım ben düğünde yani eten orabiye ifade gurrun verdim da çok doğanları vardı. İnguls'un küçük ben yaştaşım ben klatlaşımdır. Türkeş börün oğlan çağırdıktan hem de o bizim yanımızda olmalı adam şol. Ondan başka bir at düşündü. Bir de näme kömek deyip gelmeli adamlar. Barın ödüypedin bir yana demet yönü adam çırp kolandı. Ölenin itenin var. Ayedine ya da başına iş düşündü. Bir de näme kömek o yani doğatın olanı şeyle olmalı. Yollaşın olanı da sonra alak olmalı. O edip görülündü hatta. Bir de ediyedik. Şu adam ediyet. Ana yani şu atları monetize de diyorlar. Ödüm yengil hem antat ulu pul içine giriyorlar da. Doğru. Ben doğun mu ya beylik de at mı onun tatıp görüyorlar. O da atlarım iki şey. Onun bana edenleri hiç yani mümler çağdan çok teyredip oturuyor da. Da şu oraya alak puş olsun o günün olup bilen öyle bay olup bilen o dilen eme maksadına yetip bilen dilen nemeni veriyor. Doğruçul, hakikatçıl bolsaň hem işin gaýtdy diýe. O ne olon yani ben onların çeleme oğullarını yani onlara bir yani berili algılı ya da borçlu deyip onlara ala kine dememem yok. Yani halka veriyen imajı görülüsü o milyonları dahil ya da o beş güç değil. Onun ne Türkmenler ne Şuat yani hiçbir ahlak taraftan değerli hiç sadık alın derler. İçi boştur Türkmen'in. Şu sinavdan millet olup geçmedi Türkmen kemiğine. Yektik alandır, nemesi vardır. O kalanı şu at saknan nemesine çoğun üstüne diyeyine. Yani ayetlerin üst nemesi.
Türkmenin genetik nemestir, musurdur, hapası. Bir muhammetivlerin içinde de tövöre ulen. Gör otursa. Bu millette tohum alıp bolyan nedir? Almalam değerler. Yani öndürme için Türkmen bir çarvo millet olan son yani mal teyitler demet görün millettir. At teyitlisinde it teyitlisini görsem oyunum sonra alaktır. Şonuň üçin Adam göze hem çarpıp dur diýäňiz ýani. adamım şeyledir. Şolor yalakta döl alyan näl? Yani şu atki Türkmenin saknasındaki adamlar vardır. Onlardan yani Türkmen'i devam ettirir yalak. Döl alacak adamın yoktur. Yani bunun eden dağdı şol. Şu at yani Türkmen'in Tina'dan geçip bilmedik nemeti. Onu her tütlük nemeler bilen nemediye korkyas, ürkyas, korkuzu ettiler, beyttiler. Onun ağırtında, korkman ağırtında da yani manifestat, tücaret yatıyor. Bu yaşayacak olup, bu nurcak olup korkuyor. Korkunlar da şeyle korkuyor. Bu mut korkunu. Böyle triye uçuyla misal getirip verenle, kemine. Başta, yani 96. yıllarda ya, nemesini üçün ölüm cezasını verdiler de. Veriyediler. Öyle müngläp adam öldürüyediler. Ter kuartırla deniyorlar. Adam korkunu o. Ölümden korkulu başka ne mi var? Onu ediyediler. O da 99. yıla seninle kıyırıp oradan yatırttık şunu. Onun o içinde yetmeyen yönü, yani kanun yok, kağıda yok. Elbet görün adamlarına tokuşturup at nemet bölürde. Demek korku diyen de adamı korku değil. Korku ödüngüdü aklama için. Yani ödüngüdü Jogapkärçilikden gaçmak üçin. delilleme için. Ödüngüdü çağılan delilleme için edilen bahtlar. Bu da yani ahlaksızlığın bir değil, ulu görünüşü. Yani Türkmen bu düşünen demeti var katları. Doğru kuturonok. O çok atlak bilen bu milleti tereden dikeltmeli. O täzeden dikelilişde de sapara ýanky näme geleli? Öne kanunun üstüne çıkan adamları ýanky näme diýdiňiz? Musur diýip sözüldüňiz ýaly dogry dälmi? Genetik musur. Genetik musur ha, genetik musur yani kanunun üstüne çıkanlar ýanky ýa-da konstitusiýany bir passivleşdirdiler. O şonun üstüne bir genetik musur çıkardılar. Şonun netijesinde Türkmenistan şeyle. Bunu kimler çıkardı? O nädip bu zat emele geldi? Yani şonun üstünde de biraz dursak sapara. Bu genetik musuru yani konstitusiýany kim duruzdu? O genetik musurun ýokary çykmagyny kim isledi? Öz-özünden boldumy ýa-da daşky şertlerin täsiri bilen boldumy? Men bunu bir görünüp duran daşky şert bir daş nemeden tiýlemek aňsat däl ýöne aňardan talap bolmaly. Türkmenistan bir ortaýa bir koloniýasy. Orsaýda gelip diýär ýa-da ýene. O hiç wagt öz başdak bolan ýeri ýok. Şunam şeýle. Bunun boyun almaly. Şolong isleýänem şu. O taýyk yani ortaýadykiden üýtgeşik düzgün götürmejegini şo ýokardakylar bilýän bolmaly. Şoň üçin şo düzgüni
neme diýerler-de. Dowam etdirýärler. Ortadan ýagdaý emedi Türkmenistany kýalakdyr. Ýöne maştaby lokan bolan soň o käbir düdünlere üns bermeli bolýarlar-da. Ýöne Türkmenistan periferiýe bolan soň Aşgabat bilen Daşow deňeşdirini ýalak da Daşowda hem bedalet bolýardy. Palçykdan ýa Tomus todap ýaty gyşan palçyk. O taýda da ýa-ni asmanlar duruy bolýan ýöne ýa-ni bawarapda ýalak däl. Deňdeş demeti. Onuň bu zatları etmek üçin ilki bu zatları düşünýän adamlary ýok etmeli. Möhüm bir ýerine bu. Jenaýatyň bolsam şo taýdan başlaýar. Onuň kanundan ýa düşünjesini adatmaly, bilgiden ýa ilim bilimi çökörmeli. O kanun düşünjesini nemetmeli. Türkmenistanda Sovet döwründäki kanun bilen tanışma nemeti bilinci şoň 10-20 nemeti estetem ýok da Türkmenistana şu an. Ben käbir zatlary ýatlam soň ilk 70-80-nji ýyllarda bolan zatlary ýadyma salýanna. 80-nji ýyllarda Adalet Ministrligi, Ministeriýet Justice diýilýärdi. Demeler edýärdi. Общественный приём näder? Hepde 1 mi, 2 mi? Onuň gazetlere, jurnallara abivleni berýärler, telewizorda abivleni berýärler. Yani Adalet Ministrligi, o süýtden adam var, prokuraturadan adam var. Yani Sovet Ministrin yuridiski addeli var da, o taýdan adam var, SKKP'nin yuridisk addeli var, hukuk addeli, şo taýdan adamlar var. Hepde de bir tapar, yani halky, yani yuridik toraglar boýunça kabul edýär. Şonu Türkmenistanyň gödüňüne getirip bilýärmi? Onu edýän kimdi? Şo inisiýatram bilen Aklimovdyr. Şo wagt ýaşy oğlun 27 ýaşynda Ministeriýet Justice hukuk aradaky upravleniýetiniň glaf başlygy. 27 ýaşynda ta. Şo ýaşlaň inisiýatiwasy bilen şu zatlar edilip başlatdy. Ýöne 92-nji ýylda iklimi nämeden aýrýarlar, işden aýrýarlar, nämedenliginden baýdan oklar. O nämedenligini bilýär, o şu ýadyk birinji saýlaw geçirende bu saýlaw ýalňyş diýär. Olar konstitusiýa nazor edip ýören adamlar, nämeň başlygy interview berýän, Dayanç jurnalyna şoň interwiewsy bardyr, gysgaçyk bolýar, diýýär, geçiren taýlawyň hukuky dälligini subut edip kanunlar boýunça şeýip aýdyp berýär. Bir ýerlerde bardyr, Dayanç jurnalynyň memletine kopiýasyny seýretdiň. Onuň şondan soň bir ýyl geçmäken ýene de bir tapar taýlaw etmäge mejbur bolýarlar da. Şol ýakalykda aýrýarlar. Iklim. Olar kanunyň nämedigini täwet demesem bolsa, o halkyň bilmeliligini, nämedigini o erudit adamlar olar bilýärler. Şo taýlardan ýok edip başladylar da ýoşluk bilen. Onuň Tagan Halif barada ben aýtdym. Tagan durdy Halif. Aýagyny demir bilen urup döwýärler dep.
kanunu şeydi şu taylardan yok edip başladı. Konstitusiyanın nemesini gurrunu berýäňizde şu wagt. O Ýok o edilişini. onu birden bir gün edilen okda hiç adam. Onun yani bizde hükümet vardı. Sovet minister değildi. Onun birinci sekreter vardı. Yani hükümet bolonu yani Türkiye'deki başbakan oluyor da. Ne şu demeni institutü yok ettiler. Onun bir adamın eline geçtiler. Sonra ne ayrın bunu Türkmenistan'ın konstitusiyon kuruluşunun yıkılan ununun birinci nemesi ilgi şotaydı illerli. Yani hükümet bilen neme ne Erdoğan'ın eden nemesi var. Başbakan bilen yani prezidentin nemesini birleştiriyorlar. Prezidentlik sistemasına geçýär şonu. Sonra şeydik geçýär. Bir adamın nemesine geçýär. Şonun goluna barýar zat. Türkmenistan'ın konstitusiýasynyň yani konstitusiyon kuruluşunun yıkılan günü şol. Onu adamlar üst vermedi. Bunun son neylek olacağını hiç kim gödüğünü getirip bilen yoktu. O bulatları yaşap emetmeden gödüğünü yani getirecek kemine o da var. Biz öz başta devlet statüsünde oraya yaşayan neme der. Onun yıllar onu bildirdi. Onun yarış başladı. Şu Niyaz ve birinci adama halkın içinde birlik deyip tutulayanlar. Birlik, iş adamlar sonra alıp şu birliğe birinci adama yakın yani şonu gün çıkıp bilen olsan sen eyyem neme yani Han Sultan Mehmet İden diyor. Ondan sol oyun başladı da. Onun biri yalakalık bilen neme diye. Yeni bir adam satıp diye. Yeni bir yarancaklık. Şu omende kaviri övgülü nemelere başlıyor. Hem mecehnin nemesinde yani monetizasyon vardır. Tücari yani bayilik nemesi. Pul diyelim demek. Yazıcılar, şairler koş yaptılar, demeler yazıp başladılar. O aydımcılar aydımlı. O da pul paylayadı olur. Hem becendir. O yer paylayadı. 25 hektardan mal mülk deyip veriyordular. O hem becendir son elinden alırlar. Onu da gelirsedir. Ne bu rahatlan hem becendir yani kanton kuruluşun yıkılanına sonra ulanıp bilecek adamla yani ortaya çıkmasının nemeti periyodu şol. Kat şu adamlar ortaya çıktı kemiğine sen yo düşünemet bilen kellemde canlandıracak oluyor. Aklı hayran ağlar yok düğün üyt göçük bir neme yani halkın içinde avrayı adamın atip port böründürün mad içinde. Olin bulon yarancak olup yadyan podyan zatları ekranlardan dağıttan ağından leyen tüdleri dağıtları biz çoğat yaş olunuk edil bizim doğrumuzda ken buloriyalak ödembe gözü iyilen oktu yani yuvaş başlan vaktlarda yani hem de Atlarından başlıyor da. Erdim diye de. Onu son için adamlar birden tutup bilen oldu. Sonra bir kıyınçılıklı ya da dören vakti buların hakiki yüzü mü diyel ya da şu dövre göre yüzü mü diyel. Şu ne orta çıkan olmadan da.
Onun adamlar ınancanıra kemini tana ne 25 hektar yer veriyor. Hı hı. Denur avraylı adam. Hı hı. Deyde. O bir hizmet ediptin halkın önünde onu bilen, onun alyan, minnettar olayan. Yani bir vakit geliyor onu verip verdi. Yerinden alıyor. Son bir de ya, su yer reformu net başladı da. Bunu etmeliler ile adam yok. Onun hususi eğitimlik var arada kanunun proyektini yazıp meclisten mi geçirttik? Hususi eğitimlik olmalı. Için. Onun kalkozları hususlaştırmalı. Ya, şartlı eğitimliğe geçirmeli. Geçirme başladık. 1994. yılı senin 175-77 kalkozlar geçen olmalı. Ben biz deyip gurlayadım. Onun yani biz diyen adamlarımız var. Yeri gelip bölümler var da. Tez çıkan nokta. Demek demek biz de hele Günahını, sokağını hem zaten ben Müslüman olayan. O menlik gurlayın elinden son o hayvan olsa. Ben yine şu ödülleşmeye geçen kalkodlan memesine yeri yani mülk hükmünde verdim de. Ben de verdim diyeyim, verdik demeyin. Bu mülk ödem çok hakkı demeyen kanunun demesine karşı değil. Onu bilmedim 2005'te mi, 2004'te mi, 2003'te mi ben o da uğurlarda o tayda değil. Sonu Nihat hem mecetin iyiden alıp yani 170 kalkozu izni alıptır şeyle oluyor mu? o 170 kalkozda ne çoğu vardır? 170 kolkozda ehli Türkmenistan'da 550 mi ne şuna kolkoz tavkoz var. Ha, yani bunun neçesi oluyor? Üçten biri. Üçten birinin. Bu neçe adam var o tayda? Vay. Bu adamlar onun sodatları teredip onu yazdım öğeden paylap başladı. Ben ata tarif 25 hektar yer verenini bilen. Öğedi Şam mülkü deyip her oblasının mülk alanını bilen. hava Şam mülkü deyip o Bart şeyle bir neme. Ondan bir topar yazıcılara, şahirlere yer paylanını bilen. Yani ol öz nemesi için ulanıptır da. Yöne kanun diyen bir zat da kanun hem yerde işleyiş nemesi birdir. Zakon обратной силы не имеет diye de. Sen veren olsan, Son alıp o kanunu olsan, bilen olsan. sen kanun çıkarayan da önkü verenle kalmalı, dikkat etmeli, tetir etmeli o kanun. Yöne bunları katına amart, Ataşarı için elinden çok yerini arttırırlar da. Katı kıyıdanım. Yani Ataşarı kimdiğini ait vereninden Türkmenistan'a Karavum kanalını kuran adamdır. Ona ilki yani Türkmen'in içinde yadigarlık dikilmeli adamdan biri oldu. Neçinci yıllarda vuruyor bunu? Bu 60. 50. yıllardan başlayanlar 60. yılda kanal geldi. Köyüne doğru adam diye yazılandı. Öyle yani Türkmen sor bir Türkmenin bir ağrat yaşıltı olur ya adam kan şu atkılara tereden de onu doğuracak olur ya lak nemen doğuracak gelinim çıkmaz mı kan yani. Şolur ya adam ini hatta çare için yeke değil olur ya lak kan adamlar var. Şolur ya adam bulurlar. Onun şolur ya adam ini
yekerdip işten ayırıp horlap emedenlerine beyleki yani dödöre var. Hı hı. Toy edip hüyücü köyoko paylap şeydi. Olur öňe diye buları masak neme diye de. Yani cemiyetin lödöretini yokoryuk çıkarıp ağıras neme adamlara yere sokturur da. Yani Türkmenistan'da bolon demen protesin kıyıskası nemeti şol yani genetik urotları yani yokoryuk nemetlerden. Yani çok içinde siz 30 yılın içinde kanun var arada. O kanun ileyen de yani yazıp stolun çekmesine taşlayan da derler kanuni yani kanuncular ekrandan o televizörden ya başka bir metbuat demelerinden o halka düşündürmelidir, çekerleşmelidir. O doğrusu var, yanlışı var, o doğru tesir eden yerler var, yanlış tesir eden yerler var. Bu zatları birileri düşündürmelidir. O olmalıdır. Ne hem çünkü 30 yıllar şu zatları görüyoruz yok. Misal için. Yani bunu bilen adam yok. Kanunun neyemediğini Bilen adam yok. O näme üçin yok. bilmeýänliginiň hem Çok sebäpleri bar sapara. Indi men ýanky näme barada bir gatty bir näme ýadyma düşdi sapara ine. Garawum kanalyny guran adam näme diýdiň sapara? Ataç Arifow atlar gatykän aklymda duran 57-nji ýylda başlapdyr diýe kanal gurmany. İyileşimiz ýazypdyr. Soň bir ine şu Ataç Arif ýaly adamlary ýok edýän edilen wagtda jemgyýetden ses çykmaýan olsa diýmek bu jemgyýet jemgyýet däldir. Sen bir näme bar sapara bir filosofik bir bakyş bar mesela. Indi diýe näme ýadyr urşy bolsa diýe ýa-ni nükleer urş. O bolja bilinýär. Soň ýeriň aşagynda da gaçyp atalgalar o çäkli. Demek mi gaçyp atalga syganok näçe milliard adam bar. Soň o şu gaçyp atalgada kimler galmalydygyny nähil karar bermeli diýip bir deme bar. Birler aýdýar, o nemeden Amerikanyň green card'dan alışýalyk bolsun diýe. Bir aýdýar ýok diýe, o ta Amerikanyň green card'ynda diňe bolar bolmaz adamlara çykýar diýen ýaly bardy. Köplen şeýle hakykatdan. Dünýäden habary ýok ol näme mellen kartoşka ekip şonu peşelep gören adamlara çykýar da Türkmenistandan hayran galar ýaly sapara. Köplençe köp mukdar hakykatdan bir näme sereden ok insanyň o jinsiýetine ýene nämesine seredilmeýän bolmaly. Şonuň ýaly sistemi boýunça o saýlansyn. Soň şu ýeriň aşagynda gaçyp atalga ýerleşsin diýe. Soň birler çykýar ýok diýe ol hemme adam ýa-ni dogry saýlanmaz. Onu ýöreýte bilinçli saýlamaly diýe. Indi şu taýda meseleniň başlaýan ýeri bilinçli saýlanjak bolsa kimler saýlanmaly sapara? Hünärli adamlar. Misal üçin soň munyň hatda bir film hem bardy şu bu wakaty meşhur bir waka. Diýe doktorlar diýe gaty wajyp diýe soň adamlaryň köp ölmesi üçin ýene näme diýe. Soň bir aýal erkekden bolmaly. Eger aýal erkekden boljak bolsa olaryň hünärleri göz öňünde tutulmaly. O sunwat bu öňde durýar ýa-da misal üçin inženerçilik öňde durýarmy? Soň o matematika öňde durýarmy ýa-da din öňde durýarmy diýip şo birgiden sonra sapara. Bu gaty bir meşhur bir hatda adam bar meniň ýadyma düşen ok häzir. Indi bizim jemgyýetimizde şu wagt Türkmenistan misal üçin üýtgemeli, göreşmeli diýilýär. Kimler ölsün diýerler. Bu işe düşünýänler birinci ölmeli. Yani siz edwerin hani bizim soň görberes diýen ýaly o söz var. Ondan soň şu wagt Türkmenistanyň taryhyna seretseňiz diňe akylly adamlar ölüpdir ýa-da öldürilipdir. Ine padşanyň öldüren adamlarynyň sansaja barmy? Biz bilemiz ok. Padşa döwrü azrak bolsa da ýene ýapyk. Ýani kommunistler gelen wagtda gatykän adam öldürdiler awlar. Ýa. Kommunistler gelen wagtda iň bärkisi
Yani Muhammed Atabayev. O Bilýänimiz öyle ol yazga düşüp o hawa. bir taýpebät bilen şu döwre yeteni. Mhm. O O bizim bilýänimiz Sapara konstitusiýany, ilk konstitusiýany yazan adamlar öldürildi. İlk o ilk Türkmen dilinin alfabetini yazan adam öldürüldü. O ilk näme aydınlanma çağına girip başlayan Muhammed Kul Atabayev öldürüldü. Hatta Gaýgysyz Atabayev Muhammed Kul Atabayev'in aklına o hayran olanlığı için şonun familyasını alýar. Aslında Atabayev yani Gaýgysyz Atabayev'in familyası başka bir zat olmalı. Yani katı beyik adamlar olan özüm beyik diyen adamlarımız 30-25 yaşlarında. ya düşünce Aha. neme zehinli neme adamlar yaşlykda başlayanlar bu zatlar kazantan anpat derler kemine. O sapara. Hem açışlar o 31 yaşa çenne dilýändir. O sapara sözsüzde yine şol yankı esası gerekli adamları o yok ettiler deyip aytmaňyzyň nemesini. Şey dip yani bunun üstünde gatul tartışmalar var. Yani aytmaýaly cemiyette kimin ornu has vacip ya da gerekli o insanlar kimler diýilen ýa bir neme var ýöne elbette konstitusiýa boýunça hemme kim deň hasap edilýär. Ýöne deň hasap edilmegine garamazdan işe gelen wagty o eyle görülene oken säf ýöreýte bir ýa filosofik bir neme var mesele boýunça. Öldürmeden bolanına yine de şol işleri edýän adamlar öldürülýär. Ya ýok edip. Ya zorluğa da şolar gidiyor. Şu bir topar adam çayın başında yatandır. Saparağı bilen kemine pentede de orada. Uşulun arada netmeli oluyor. Gıynan tamam şeyle bu zatlar hakikat. Garaz sapara men yankı çıkaran zadım şol akıllı adamlar ya da gerekli yankı näme Halif o Tanurdu Halif o Tanurdu Halif o soň ýene şoňa meňzeş bir näçe adamlary ýok etsen konstitusiýanam ýok edip bolýan ekeni düşünşimiz boýunça ýani konstitusiýany saklaýanym ýeneden aydın insanlar iyileşler yani bizimki halk cemiyetlerde yani Amerika'da ya da Avrupa'da konstitusiýany tutuş cemiyet halk saklaya konstitusiýanyň güýjüni goraýandyr. Yani Niyeme kemine bulon şu konstitusiýan konstitusiýan guruluşynyň ýykylmagyny özüne peýda görýän bir giden gatlak var. O da gittikçe de köpelýär. Ne biz yer su kanunları arada kanunları yığınadın dedim de. O yani Türkmenistan'ın konstitusiýasyna mal mülk gorulmaly diýip ýazylýar. Eýeçilik gorulmalydyr. Elle girmesi diýilýär. O näten kanun boýunça berýän. Yani yer çoňky. Senem şonu gorulmaly. On sen näet birin alýar. Ondan şu 2003-nji ýylda bir kanun çykypdyr. Şu kanuny ben bir gözüm iýildi den soňra muny ýok etdiler. Nemeden aýrypdyrlar. şu biz o gurrun neden soň aýyrdylar. Men hem okudum o kanuny. Şu kanunda yani yer we su arada etaty kanun diýip neme diýerler. Şonu yeri hususy eýeçilige vermek gadagan diýip ýazylar. Şu kanuny bilýäniňiz bar bolsa bir de şoň kopýasyny bolýarmy, suratyny bolýarmy, PDF formatyndan başka formatlardan memesdeňiz gowur yani halky bilgilendirmek üçin. Şu kanunyň çykyşy
konstitusiya karşı. O yeri halka verecek demek, näme demek? O sen yersiz olmalı. Yani yersiz halkam yani mecbur edip parti ektirmeli. Bu ne kulçuluk forman demeti şu tayda yatıyor. Kemin. No. Bu manatı mazmuni Golçuluğun bardığının suutnaması araz. suutnamatı ödem bunu bilerek kastli deyin edilen zat bu kanunu kim çıkarttır, nerede çıkarttır? O neyim ki bu yanlış değilmendir. Institutlar, üniversiteler näme iş edipdir? O institutlar, üniversiteler var, alimler var, o cemiyet var. O tevari hakikaten konstitusiya karşı. Sen malın mülkünü koruyacak elleyen kanun bilen konstitusiya malın mülkünü sonra kepilleyemen. Ondan sonra bizim ödülleştirme dememiz var. Şu 177 mi 175 mi şu hatta şimdi yadıma düşen o. Yine bir yıl geçen orta olur 300 neçe oluyordu. Her yıllar yani etap geçiliyordu. Ya 90 yılda çeni doğru geçip kurtarmalıdı. Sol yerleri bir de ne kavri illeşlerimiz aydı ya. Bir de 2000 yıllar sozatlar diye iğnallar diye de. O iğnin hali mülke. Onun üstünde yatırım yatan yani edenler o da huzudu eğiçilik ne kadar da. Sen onu korumak bilen yükümlü. Çok kepil hem çok korunmasın o. O nerede var biliyorlar. No, prokuror, suudu. O diyorum bunu aramazdan kemine olay ölüye teyze prezident geliyor da bir Muhammedov. Şu gelen doğrular diye gurrun veriyorlar bana. Benim şu gurrun veriyenin yalancıdı. Yer kadastro, yer idareleri vardı. Her etrafta vardır. Bizim yerçilerimiz nemeti doğru işleyendir. Tecrübet vardır. Ben yerçiler bilen ıtnaşıklı kontaktım vardı, bilgim vardı. Köpsünü personelini tanıyan. Yani Bayram Uradov tip vardı. Yerçidir atlı. O Karadur tip vardı. Onu basıp demedik böldüler. Ulan hem becet yerçidir. O kan olmasa da bizim yerçilerimiz işini bilen yiğitlerdi. O her etrafta da yer kadastro nemesi vardır. Adliye diye upravleniye. Şolor diye neme gelende diye Muhammed prezident bolonno. Şotayık diye hem meyrik diye yani öz yakınlarını oyuşturup çıktılar diye tamam yer satıp başladılar diye. Yani bir dağıt fabrik Satya diyileni hususu manida mı satya? Yok. Devlet veriye yöne şunu alacak olsam o 200 bin, 300 bin dolar pul verip alayan derdi ya da. Devlet veriyen olsa demek ulanmana veriyor. Şeyle oluyor. Ulanmana veriyor yöne o da parasını alıyor da. Arada da para aylan ya. O şu yerçiler diye o bir yıldan sonra diye balaklarını tıkan okturur diye ayarlarını atlarım diye yöne yütkap diye yöne köşeden yörer yalak yok. Sol oraya yani o kanunum yok. Yani yer satılmalı emi var. Kanunda aslında şeyle yazıyor o. O özlerini çıkaran. Çıkaran kanunlar. Yer satacak olsan, yer verecek olsan sen kulak kanunu çıkaran. Onu düğüplet aslında vatilin yani mülke adam ömrünü ehli kazananını Dehbedin şu tayfindir ya. O mali mülke. Tenem şonu korumak bilen kepil prezident dilen dat kepil olayandır.
Yani şu kanton kuruluşun demetinden. Ne kanton kuruluşu ne için o yıkılanına hiç kim görüntü gelen ok. Görmeyecek oluyor. Bu anırtında giden pul yatır. Emine. Ha. Öyle ummatı. Yani o pul kimin o ellerine gidecek pul? Hem de kişi cüzüne gidiyor. O kadına giden ok. Kadına giden ok. Garaz güçlüğünün o pula nemetme yağdayı döre ya da konstitusyon kuruluş O yıkılsa. yönü kanun işleyen yerde olur yalaklar edip bulun ok. Yani son olması için buların kanun yani kanun kuruluşun bolunu gerek mi ya bolmanı gerek. Bir katlı için şurayalak yeni kazanç etmek için bolmanı. Orsa düşünüm konstitusyon kuruluşun yıkılanı gerek ol. Bir kadam tağlanı bilen hiç kızıklanan ok. Son şu topraklar yerleri son yerlerinden şunu soracaktım şu toprakları ne oldu deyip. O ne üstüne işleşme öğrenilmez atlayanlarım var. Yönü varıp albüm bilirler. Evet. Onku derler. Yani tatıp bilen ok, alıp bilen ok. Ha. Yani bu Bu da bir kanun öyle. Yani kanun yalar. Ellerine kağıda met bilirler. 50 yıl, 99 yıl, 45 yıl, 49 yıl ulan bilen deniyalak. yazgan beriyerler yani. Ulanmak için deyip verirler. Buluzu eğitilik deyip verip bilen oklar. Kışın. O. Ne bunu kanunçular neyle düşünüyor bunu? O ne Floryalak yağdayda hem vatandaşın emlakını, mülkünü kanun esasında korup bilir mi? Yok. Gorap olmaya. Her bir ırtaran yani evini pavonlu gelip o üstüne çöküp biliyor. Sen yuridik nemen yok. Den koronu mu bilen o? Arz edecek yerim yok. Kanun tenki derli Bu adamlar yankı institut üniversitelerin içindeki adamlar abi ertir var. O şu kanun oyunca näme pikir edýäňiz diýip sorasak näme diýip jogap berjek gäwler. Yo olur şu at aytmalı. Şu kanun oyuncu şeyle pikir ediyatip bizden eşdiýär. Yani hükümet devlet demetinin strukturlarının borcudur. Halka, vatandaşa şu dağıtları düşündürmeye borçludurlar. İnni ben iyileşlemden hayiş edecek bolýanda iyileşler kim Davut fabrik kuranlar vardır ya da başka detkalar kuranlar vardır. Yer satın alan adamlar vardır. Birinciden bu protein yani alışverişine ben öyle bir kanun onun iki tarafım cinayetçi olayandır. Yönü bunu aramadan yani cinayeti açmaya kömek veren bir düşünce vardır. Onun son esasında yani pida çekeni cevapkarçılıktan boşalıp bolyandır. O kim pul verip yer alan adam bağ olsa o bir sizin adını apşirde etmiyorlar gidliğinlikte taklamalı sözüm veriyor o aydıp nemet görmeye mecburiyetim yok yönü siz gördüğünüz birinci dene cinayetin nemetinden sorumluluğundan boşarsanız ikinciden yitiren malınızın mülkünün öwedin olursanız täze Türkmenistan şuratları düzgüne salmakçıdır. O talmalılar başkaça iqtisadiýat işlep bilýänlerdir. Bulardyň hem bejetiniň eýesi bolmalylar özüm hakyky eýesi bolmalylar. Siz şo deme hakyky eýe bolmagyňyz üçin şuratları düşünün. Yani fişat bolmaz şu şeyde devam eder diýilen düşünjäňiz bağ bolsa gaty ýalňyşýansyňyz bu zatlar yok man bütkömerler gitjek ýeri ýokdur şoňa gaty düşünün onanyň tebäbi
Şurayalak ýagdaýda döwlet ýöret bilenlerdir. Ya bu döwletin durşuna ýön tekillep, üstün ýapyp, töwürüni aldyryp gyra çekilmeliler ýa-da buny adam ýalyk düzeltmeliler. Şoň üçin siz başyňdan geçeni barada biz bilen paýlaşyň. Bu da bir resmi neme, bir ýerde kaýda geçtin. Belliğe geçtin. Şonu siz günäden, cezadan, cenayetten bir gyrada duran adam boldyňyz. Hem köpek eden adam boldyňyz. O malyňyz, mülküňizde ýylyňyza ýani tüýdi, gaty hemme zady barlygy derine umurlar. O malyňyz, mülküňizi ýylyna da bererler. Olur ýalak ýagdaýym bardyr. Şoňa siz kömek etmeliňiz. Bu zatlar hemmekşi, ýani iş eden adamlar hemmece bilýär normaly, başlarından geçen normaly. Bu bir adam, iki adam däldi. O bizim emedýän alýan informasiýalarymyz müňler çadanyň. Ödüm gaty ul pullar. Ýöne bir fabrik aljak diýip ýer aljak bolanda 200-300 miň dollar pul berýärdik diýdi. O ne hakiki men berdim diýip oturanlarym bar. Ödüm kanun ýok. Yer satylmaly. Yer hususy eýçiligi berilmeli kanun. Onuň ben kanunçylardan ödüm kanuny öwredýän kısmından hatam beter. Türkmenistan'da emlak baradaky kanunlar bir ýerlik ýygyna şu arada da bir yerlerde çıkış edin. Şu doğruluğunu, näde doğruluğunu, näde ýalňyşlygyny. Sebäbi bular ýala kanun bilen adamlar malyny, mülküni gorap bilen ok. Bilmesi mümkün däl. Siz adamlary näme alýaňyz. Siz iň bolmanlar şu allanmadan taklak kalmalı. Allanmadı ýalak buýdurşy bermeli. Onun kanunum düzödür ýalak ýa-da bu zatlary kanun düzelýänçe ýörelgeden aýyrmak gerek. Sebäbi eýetçilik cinayetmişin. Yeri almak o cinayet. Eýetçiligiň cinayet bolan ýurdu Türkmenistan. O sizin kanunuňyz ýa-da. O şu kanunyň öz cinayet. Onu berip ýörsiňiz. O telewizorda atdy da hususy eýetçilikdäki öňümçilik görkezip berler. O haçannaky yer o almaly haky ýok, gadagana. Sapara bunu şey delim onu. Konstitusiýa var, o hemmekim eýetçilik ýanky bir mal mülk emlak edinip biler diýär, dogry dälmi? Son konstitusiýanyň döwlet şoň gorony kepil. Kepil. O ýanky prezidentim şonuň kepili bolýar. Ýanky neme boýunça Türkmenistanyň düzgüni boýunça gurrun edýär häzir. Son ýanyndan bir kanun çykarýarlar. Toprağı vermek gadagan diýip hususy eýetçiliğe diýär olaryň dili bilen. Ýani şahsy eýetçiliğe toprağı vermek gadagan diýerler. Sen biraz wagt geçen soň toprak berip başlaýarlar, onan pul bilen satyp. Yo. Bu nähil bolýar? Ýani bular şu wagt keypine göre bir zatlar goýup düzüp gidiber ýani ekenler. Multfilm ýöne şonuň saparagy o multfilm hakyky. Sen multfilmde bir jogapkärçilik ýok, ölen ok, bir zat bolan ok. Bulara şeýle görýärmi? Ýöne bir zat bar, sapara şey dip ýanky bir-birine ters zatlar üst-üste gelip gidip dur, dowam edip dur. Bir tarapdan institutlar, üniversitetler var. İň gymmat öze. Bu näde bolup bilýär? Kemine ne birincilik dogry ýyldyrylmese. O üstündäki näme guray hemmeti ýalňyş bolýar. Indi bu taýda da ýakasy gyýyşyk döwletimiz bar. Sapara indi bu taýda bizim pagonlar diýip girdik temaň içine de. Pagon nemesinde hukuk boýunça iş geçirýänlerim değişildir. Hukuk işini işläp çykarýanlar. Ýani bular köpüsi institutda, üniversitetde muallimdir. Köplen şolar bilen işleşilýär bu mesele. Ondan soň
nämesi var? Prokuroru var, suudu var. Son yeni nämeler var. Yani prezident edaraları, guramaları var. Doğru değil mi bunun içinde? Son arçınlıkları var, hakimlikleri var. Yerli hakimiyetlerin bunun içine giriyor bu yani pagon demeğin içinde. Bu dine yer meselesindeki eden cinayet yönü. Dine. O kiçi yani bunun beyleki görünüşleri var yani. Adam öldürme, adam korkuzma, malına çökme elinden yani kazancını düğüple alma, tökme atılma. Bulara yine de şol yani adın sanan pagonlarımız tarafından ediliyor. Yani gidiverin yani Türkmenistan içindeki ehli durmuş esaslarımız vardır. Şoların hemmesine şu pagonlar o tesir etti orada. Son Sapara indi sonra olmalı sonra şu pagonların ıkbalı näme olmalı yine? Täze Türkmenistan'ın gurrun ne diyes biz yani bu gurrunları näme ettik Täze Türkmenistan'da şu zatlar düzedilecektir deyip gurrun ettik. Yani bu zatları düzeltmek ansat bu zatları bozanlarım yitip gidecek de hele. Ya bunların ıkbalı näme olacak? Onları o yani bozulan düzgün tertipler düzedip bilinir, düzeders. Kıyska vaktin içinde yani şu düzgün tertipleri bozanlar hem düzeltmek mecburiyetinde mi biz? Neme kemine bunu katı radikal edilmedi. Yani biz kanton kuruluşun ikinci safar değil olmayacağını halka inandırıp bilmeyiz. Bunu bir adam iki adam atu cezasına, ölüm cezasına demedenin bilenem anlat bolmaz mı kan diyen. Menden sorasanız şular sani neçe olsun, 1000 olsun, 2000 olsun, 5000 olsun şuları üçürüp yakmalı kemine. Näme üçin yakmaly? Birinciden bu şu milletin yani genetik bir hayati harap bolan neme ýalak da tohum zaýalanyn neme. Yani rak öýjügi ýalak, galanlardan zaýaly. O. İkinciden şular diýri galda. Yani bu da görüldü. Diýri alma da görüldü. Demek o cinayete çekilen ok. Şunça eden zatından sonra değil bilinecek de. Bunu biz başka nemeler bilenem demeder. Bu imtihanlıktan çıkılyanam olsa şuları üçür yakmalı. Şu başta yakmalı diyen demem mada. Ben bilýänimin bir bölejigini bilseňiz kisi giýje ýetmeýän. Onu erte turup men elimden alıp yakjagyňyzy men şoňa onanýan. Köp adamlar şeýle ýen o düşünen adamlar o bana yetirjek geldiler bular. Yani bir iyileşimde yaptır 400 sotuk. Yani 12 sotuk diýere 400-500 dollar berilýär. Marda ve Bayramalda diýip iki aýry illeşimiz ýazdy şu wagt. Ödem yer satmaly kanun. Suutnamasy ine ýeriň adam aýdylýar, bahasy aýdylýar, ýeriň ölçegi hem aýdylýar. Alın size. Sapara soň ýanky meselede pagonlaryň ýene bir ullakan bir cinayet var da bu taýda. Indi daşarky bir imperiýa hyzmat edýär. Şu iki ýagdaýda bularyň bir gatlaga bilip edýär. Yani orset arkamızda dur deyip edýärler, hakykatdan bilýärler. Yani bir gatlaga o arkasında kimin duranyny bilen ok, bilmän o şu näme hyzmat edip gelýär ýöne. Biz ine bunu aydandan soň o bilemok diýme mümkinçilikleri ýok. Orta çıkarıldı. O şonuň üçin hem aýdýar. Yani şu aýtmamyzyň netijesinde de ertegi bir gün cezalandyryljaklar. Yani Sapara
daşarkı bir ýurda, ýa-ni Orsetiýalyk bir ýurda özem imperialist, ýa-ni raşist imperialist bir ýurda hyzmat etmek üçin bir ýurdy, ýa-ni Türkmenistany zaýalamak, o halkyny gyrmak, topragyny zaýalamak, içindäki hukuky, düzgün tertibi, ýa-ni umumyň aýdanda konstitusiýon guruluşy ýykmak, bunun jezasy näme? Bu 6-njy addeyle o içeri işleri, o daşary işleri, ýene nämesi aýdymçylaryna çelle o goşulan biler. Pagonly bolmasa da. Demek kemine ne şu kanton kuruluşu yıkmağa kömek veren bilip bilmeyen onun şunu manisidir dedip şun nemesinden çöröklenen adamlar var. O da giden katlaktır. Ya şolong hemmesi cinayeti çekilmelidir. Onun yani kanunun üstünlüğünü dikeltecek olsan şunun göğüren yanlışlıkları vardır. Yani biz yani 177 kalkodun yerini huzursuzlaştırdık deydi ya. O şu yerleri yani yetkisi bilen hemen iyidine eylerini vermeliler. Hemen yetkisinin üstünde olmalılar. Yani yetkisi diyeniniz 30 yıllık misal için. O devlet şol ýalaklarda jogapkärdir. Sebäbi kepil. Yani konstitusiýada söz vardır. Sizin malyňyzda, mülküňizde, janyňyzda yani konstitusiýa kepildir. Sapara men 30 ýylda näme ýitirdim kan diýip pikir etip başladym da. Yok, devlet bolsa devlet şeyle olmalıdır. Şu kanun çıkarıp izinden çıkarmadım deyip demeleri vardır. Ne atı çağrı için bir mıtal olur yalak mıtal kendir. Çok mülkünü yani izinden alanlara kaydıp vermeliler. Yani hükmani ýagdaý. Yani şu taýda top adalaty dikeltmeliler ilküle. Şu toprağı ve şu toprağın üstünde jaý guran bolsa şu jaýam. O näme itkisi bar bolsa öwedin bolmaly. Onun käbiriniň ýönümçilik demesi vardır. Onu alıp bilmedik giýdeçisi vardır. Onu vermelisin. Ne kanun şey dikelli. Ve şundan soň onun ýa-ni kanuny anam bugün ve kanunun goralmalydygyna da jemgyýet hem inanar. Ya hem inanar hem gorar. Onda sapara şeýle bir zat boljak. Yani täze Türkmenistanda hemmekim o täze Türkmenistany geçeni üçin baý boljak. Yani hemmekim baştan ayak. Mally, mülkli ya hatta 30 yıl mundan öň başlap bitiren zatlarynyň hemmejesi izin alıp biljek. O kanuny bir tutarlygy bar bolsa, tutnamasy bar bolsa, sodatlaryň hemmejetini yani kanuny döwlet kanunyň üstünlüğini dikeltjek bolsa, bu bedeli vardır. Yani şulon eden cinayetinin bedelli ýa-da. Ne bedeli ne şu datlardan çıkýandyr. Bu bedeli 10 miňlerçe, 100 miňlerçe adamyň birinciden jany, milyonlaryň maly, mülkü. Bu bedeli agyr bolan soň şular ýakmady diýilýär. Bular başgaça öde ben bilmeýär, nemedi ben bilmeýärler. Son yine bir zat var sapara. Bu 30 yıllık övezi bir dolma meselesi var. Onu düşündük. Son täze topraklardan paýlanyp berilmeli ýagdaýam bar. Demek kemine ne onu ne bir teklif bilmedim ben demerek biraz agresifrak bolmagy mümkün de. Ne Türkmenistan ne hukuksuz ya haksız diyen ya da cinayetçi yolbaşçılar öz demelerini, özlerini goramak üçin, özlerini popüler etmek üçin, haklı görkezmek üçin adamları yani
pul bilen gıdıklandırıp ulandı da. Hı hı. Bir de şunu yıkma için şoları yenk geçmediler. Yani şundan çörüklenip gören adamlar vardır. Yani bizim karşımızda duran adamlar şolardır. Ondan kaviri korkutup yani pul kazandılar da. Yani milite, orgun işgallen hem becet halkı korkutup pul kazandılar. Yani kanton kuruluşunun yıkılmanın tarafından duran adamdan ulu behfitler var. Milisesine çelli yankı nemesi. Militesine için maddi behfitler var. Behfit olmasa o tayda adam işlemiyor. Ve o milite diyen yerik 70 yaşan adam da ben militeni kan vurdum da tavet doğurdum. Milite diyen adam bilen biz elimizi verip şeyi talamlaşa doktuk. Yani ortada brez koy diye de. Ondan o toyda demede dağıtta yani milite şiulenler gelse tur oğlunun deşen törde ne koyun var ayak ucuna geçti. Çındı. Şeyler ödü çındı. O ne bulon edip görünür bulor yok kan et çıkardılar. Kajol diplemeler vardır. Bulor yankı normal adamlar bile türmede de bile yatıranlarlar. Bulor şu yürütünemedi. O tayda olmadı onu bulor pituşi de diyorlar. Şovunun öyle. Evet demedine düzgün şodur. Oluyor diyen dağıtlıdır olur kovuluyorlar. Doğru. Yankı bir Dünyanın köp yerine şonuna alaktır. Ne Türkiye'de bir milite türmede koğuşun içine girin şu tayda bunt duruyanlar. Milite giren için. O gardiyan bekçi sakçı o da atlar okey yemeler oluyor. Milite girse yani türmeyen içinde bunt duruyandırlar. Evet, kırlı adam girdi değil. Yani şunun alak demesi vardır bunun. Çok kırlı adamlar yani Türkmenistan yöretip görün adamlar olur. Yöretip gör hem konstitusyon kuruluşu 30 yıl boyunca yıkmağına kömür etti. Yani yıkmağına del yıkandan sonra tazeden dikelmeyinin hem önünü alıyor. Yani şu an bizim ediyen işimiz tazeden dikeltmek. Yani bizim karşımıza gelen biz de yani halk köpçülüğü. Bunun hadinesi yani gelip duran gazdan devletten gelip duran pullar var. Şon hatamını da yemedi yerler. Saklava bilirler. Aylığın bilirler. O bizim odarıyalak dememiz diyor. Biz ne deyip biliyor? O şon kellesini getirin 100 hektar yeri belirtip o kanunlaştırıp biliyor. Hakkınız olan yeri adam. Hakkınız olan yeri. O kim karşı şu deme yani kanton kuruluşun dikelmesine karşı olan adamlar. Yani kanunun dışındaki adamlardır. Bunları yani hiç nev sağırma bulmalılar. Bunun tanım katkenlerdir kemine. Bunun öldüren adamların 50-60 gündür geçen. Yani resmi türmede ölünür. Yani şeyle yani dünya gelmen öldüren, yani kefeller öldürenler, onun tanı bilmedim. Tanıdan iyice yatıp bilmeyen. Şoň üçin bulara dev sagrar ýalak, ýani neme ýalak, neme ýagdaýam ýok. Gaty gumanly bolandyr. O biz iň gumanly bolamyzda şolary ýakmaly diýip oturýan. Men ýani gumanly adamlaryň biri men garynja da öldürüp gören adam däl. Kemine. O men ýakmaly diýen bolsam, o biraz belkirek nemere adamlar bular iki bir yakacaklarlar. Ben tevavi şulon şu millete getiren ziyanını hataplap, ölçep, görüp bilen adam. Onun bulon öňämediğini, nämedenliklerini, bundan soň näme boljagyny görüp oturan adamda.
Yakmalı yani büyük tever şu taydın. Soň ýene bir neme aýdaýyn sapara şu gürrüňçilikden düşünen zadyma bir kompakt deme getirjek bolýan ýyldaşlarymyzyň hem düşünmesi aksatlaşsyn diýip her türlü derejedäki insanlar izleýär bizi netijede. Indi şu kanunyň üstüne çykan kim bar bolsa şolar iň agyr jezany aljak adamlar, dogry dälmi? Kanunyň üstüne çykan adam. Yani men kanun tanamok ya da kanun bize değişildiler deyip bir misal aklıma yadıma düştü sapara. Ona ayıp bereyin yine menin yaşayan yerimde dostluk o şehirçesinde de neçinci yıllarda edil yadıma şöyle okuyor 2010 yıllardan ön deyini bilýän 2008 bolup biler 2007 bolup biler. Neme geldi gaýy üçin ýa-ni uwazyk maşinlar geldi gaýy üçin ýani ýol gözekçiligi üçin sapara täze. İksany geldi ýalgyşmasam. Soň şonu polisiýanyň başlygy, soň gaýynyň başlygy şeýlere bölüşip alypdyrlar. Ýa-ni şolar menýär şeýle bir şäheriň içinden batly sürýärler sapara. Bilen barsınız. Ýa-ni biz merkezde ýaşaýatykda. Geçen wagt şolaryň geçendigini bilip bolýar da öýüň içinden oturup. Bu adamlar polisiýanyň we gaýynyň başlyklary. Nämäni o näme diýilýär? Ýol gözekçiligiň ýöreýte nemeler bardyr, signallary. Şolaran basyp yani ışıklarını açıp o käbir halatlarda yani köplenç signallarına basýarlar. Soň iň soňy o haýsy bilemok gaýynyňky diýdiler ýaly. Bir çağany kaptyryp ölýär çağı. Soň şondan soň o imsin bolup sesler çykman nemet bidiýata ýöne. Şoňa çelli 1-2 ýyl şular kanunyň üstünde diňini görkezip hereket etdiler. Sen ýeme polisiýanyň ýa bular ähli Türkmenistany biz hojaýyn ýa. Biz diýär. Hawa ine ulaldaly şo maştabyna ýa düşnükli olar ýaly. Yani kanunyň üstüne çykmak. Aeroportdan iňen kemine. Baga şo aeroportdan iňenni gyýjagym bu ýadyňa düşen bolsa. Gürrüm berýärler. Sonra. O şulan bolşuny bir pokly yani cahil bir zenanyň mertebetine degýär. Bir däl o da günnün ýuňzyryň mertebetine degýär. Erkin bir adamyň mertebetine degmek diýmek näme diýmek? Bular bu zatlara hiç ünsem berip bilen oklar. Yani cahilin aňrıya var. Men diýerim şu genetik näme çöp muğzur bular. O bir adamyň mertebesiniň dähile gorunmalygyny o näme diýeni şulan düşünjelerini ýok. Şoňa ne konstitusiýa şoňa kepil men yani men islenlik watandaşyň mertebesini gorumaga şu gorulmasyna esasy kanun, konstitusiýa yani anayasa çok kepilidir. Siz yani aeroportdan ýurduňda ayak basan adamyň mertebesini näde diýip bilýär? Kim? Ya da köçede bir milisiýa prezident gelýär diýip köçäni näde ýapyp bilýäňiz? O bir konstitusiýon döwletde yani prezident geçip barýakan köçe yapılırmı? Yani şu zatlar hem jeti şu konstitusiýon duruşun ýoklugyň büyük subutnamas buňa bir Amerika gidip yani emetip görmeliler. Sapara yine şu kanunun üstünde olan adamlar
o täze Türkmenistan'da iyileşler cezalandırılacak adamlardır. Özem iň agyr şertlerde. Yani ölüm. Iň agyr o berksem o ömür boyu tutsaglyk. Iň eňili. Iň eňili ömür boyu tutsaglyk. O bizem näme del sapara biz bulara ýa-ni ýurtdan çykjak newitin, gazyň ýa-da adamlaryň salgytlarynyň hasabyny bular bakmala. Mene o taýan bar. Bu zatlaryň hemmesine o açyk neme çıkarmalı. Gündeme çıkarmalı. Şu adamlar ýa şu jenaýaty işleyen adamlar Türkmenistan, täze Türkmenistan üçin nä derejede gerek? Niraçelli gerek? Ya da hiç gerek değilmi diýilen soraglary. Näme üçin gerek? Näme üçin gerek? Näme üçin biz bulary eden jenaýatlaryndan soň tutsak edip bakmaly? Ýa-ni sizin bizim salgytlarymız bilen ýa-ni ýeriň aşagyndan çykjak onu biz o özümüz çıkarıp satıp işläp soň o gelen pullar bilen bir mukdar bilen olary ýa-ni hapisanalarda bakmaly. Bu soralar var. Kemine bir deme ýazypdyrlar, şonu okasana. Şol kirli polis meheme 6-njy addelikler 13 ýaşly gyzjazlar zaýlayanlar diýe. Nähil edip ceza bersek de az görýän. Hiç aklıma gelen ok. Nähil ceza pikirlensem de az görünüp dur diýe. Ana. O düşünýän adam şu atlara bir ağır namasy ýa-ni ölmedik, içi ruhy ölmedik adam bu zatlara Türkmenistan'da bolýan zatlara o perwaýsy garama mümkinçiligi benim pikirimçe yok. Bolmaly. Indi Ýöne şu ýagdaýy insanlar şu ýagdaýyny ulanyp şunu mana sizi de diýerler. Şundan pul gazanýarlar. Kemine ummasyz pul gazan o ýa öýlerine sığman ýören adamlar bar. Bulun ne käbir ýa üýtmeleriniň de atlaryny ekrana da çykaryp başlapdyrlar. Görýän bolun o Hudaý saklasyn kemine. Mene ýa bir hiç milletde de beýle ady göremok. Ya bir yerden yağıp duran bolmaly. Şimdi şol öýüň eýlerini bir analiz etsen, şolun kär barmy? Etdebi barmy? O bir öňçülük barmy? Bu pullar nirden gelýär? bir zähmet çekipmi, okapmy, kellesini ağardypmy bir zatlara. O bolup ýöşlerini ellerine de ýa 50 000, 100 000, 200 000 sagat doldurulur. No. Ne? Ya bolup ýöründe. Ya iyileşler o sizden düşünün yankı yerden başlaly o pul verip yer alan adam bana bolsa ol biz sizin adyňyzy, familiýaňyzy, ýeriňizi, adresinizi beýan etmemek berjek dememiz ýok. O gizliligi söz berýär. O ýöne bolup geçen zatlary düzeltmek üçin sizin hem bu zatlarda goşandyňyz bolmalydyr. Soň ertirkün tirseňizi diýişlemäň. Diýişiň diýetmez tirsege. Topraksızam galyp bilersiňiz diýen. O üstüne jenaýet mi? Eden adamın iki tarafım jenaýetçi. Berenem alanam jenaýet. Ol kanun satılmaly elletiňe pul berip alýar. Sapara biz kanun düzýänçe köçe kanunlar bilen işlemekçi diýip bular hasam gorkuzyp demetmelimi? Yok, onda da yankı alana berenem günahkar hem de. O bunun o kanunu yönüp biz bunu yankı cinayeti açma üçün sizden kömek soruyor. O sizin peydandı. O ödüm sen çok beren demen ödünü alma üçün. Ya şu beren doğurma üçün. Beren hava inesene. Para deyip evet, o yerine hakiki eyeti olması için. O yalan eyet derler hakiki.
Yani biz bilýäs hiç kime de yer mut pulsuz berlenok eline geçenok hemmäniň bir ýa ýurda barsaň o kim nerede näme iş edip dur görünjek o. Meniňki däl diýip taşlap gitseňiz o aýrym bir mesele ýöne. Pikir edem ok taşlap O da gidilje. birler. Olam bilin. Denki olan onu o tayda birdat eden bolsaň Ha, o va. ýerde adyň geçendir. Hova yani o tarapan bar o işin. Yani o son sen ayıp bilmersin hem ben hiç kime de pul vermedim yok deyip. O son şu tayıp bir yer paylayan adam sen olmasan başka bir yerinde çıkacak. Ha demek bundan şunça alan olsan bundan şunça alan olup bilirsin deyip o son o demesi gider. Onun yine de bir neme döwlet kärhanalary bar, edaralary. Bular hususy edarada ýala işleýändir. Hemmeje ýa ýüzünde işleýär. Devletin resursu bilen o husus Diňe döwletin resursyny demedi. mut resurs ulanýarlar gazanjam ve özlerine bir köpük çıkarmadık, zähmedin çekmedik, hiç sadyn demetmedik. Oň diňe ýa girdesine yani bilmedim ildeşlerimiz düşündü mü devletin resursu diýende çığmal. Türkmenistanyň içinden çıkan çığmal. hem sawut Hem fabrika mı ulanýarlar o tarapan var. Yani Türkmenistanyň hasabyna kurulan fabrikda Türkmenistana değişli olan çığmallary önüm edip öndürüp daşary ýurtlar oňa buňa satyp pulany özleri gazanp ber. Soň sapara indi men şu taýda bir neme aýdaýyn ine öňümüzdäki aýlarda bunu da açyk edip başlamakçy bolýas häzirden taýýarlyk bolsun. İlleşlerinde biz bu zatlaryň gurruna ýöne ýere etmedik. Yani ceza meselesi boyunca kimler ceza alacak, ne için alacağını gurruna ettik de bir uzun oldu. Aslında o şu yani 2 saate yakın olup geliyor yani çıkış. 2 saatlik çıkışın nemesi manisi mazmunu şu. Türkmenistan'da ne cinayetler edildi? Kim tarafından edildi? Neme sebeple edildi? Ve bunları şu 3 neme var ya yankı Sana Hanım. Şolar boyunca ne edip ceza vermeli meselesi ne geldik. Onu biz yönleri gurrun edemiz yok. Bizim de daşary ýurtda bir hökümet kuruluşu yani hem devlet kuruluşu hem geçiş döwrüne üpçün etmek için gaty çylşyrymly bir nemäni taslamasyny taýýarlap gelýärdi. Buna köp hem gyzykly bolmaganlygy üçin nemäni jikmejik düşündiremiz yok. Yani biz bunu kağıt yüzünde hem nemäň üstünde işläp gelýäs. Köp wagtdan bäri. Endi biz bunu bir adım ýene ýokary çykarmak üçin taýýarlyklary görüp gördük. Yani Ýewroparlament teçelli çıkılacak ýagdaý var. Soň bu meseleler bizim işläp düzjegimiz ýöne sapara ýa gaýdanlar var. Yani şaýat hökmünde gerekli näçe köp bolsa şonçok o. Soň ýene bunun başga bir tarapy bar. Näme üçin täze Türkmenistana geçmeli ine siz näme üçin geçecek bolýaňyz diýip soralarda bir näçe kysymly jogaplar berilmeli. Birisi Türkmenistanda demek konstitusyon hukuk yok. İkincisi Türkmenistan Rusya tarafından dolandırılıyor. Ona değişli yani dürlü nemeler var. Ondan sonra yurdun içinde bir terörizm var. Halka karşı terörçülük var. Şimdi biz şu hazır terörçülük kısmına değinmekçi önümüzdeki aylarda bunu nemelerini düzüp taýýarlaýberdik. Dilden aýdyp bersem bizim elimizde bir näçe dosyalar var. Yani Türkmenistan içinde nädip basyş edýärler, nähil ýollary izarlaýarlar, maşgalaňyzy nädip ýesir alyp yani sözle bolsun ýa ýene näme bolsun diýen ýalyk nemelerde alias bu ses ekran yani telefonda ekran nemeler screenshotlary ondan soň aldyk yani 2020-nji ýylyň maý aýlaryndan başlap elimize alanlarımız var. Epesli bir neme boldu ýöne. Şu wagtçe eğer bizim habarymız bolman, bolan olsa başınıza gelen olsa şu meseleni bizim bilen paylaşın. Jikmejik düşündürün ses yazgı hökmünde alınacak. Soň olar nemeleri var da ses yazgyňyz inglizce tercüme edilecek. Yani ses yazgyňyzyň aşağına
dokument şekline gelecek. Ondan sonra bundan sonra olacak vakalar için tayarlıklı olmalı. Elbette ama Türkmenistan'ın içinde prokuror deydi, o polisiya deydi, yene näme şu pagon nemesine değişli hakimem bolup biler, arçynam bolup biler tapağı diyor. Aklowjusam bolup biler sapara, aklowjular buların aklowju däligi üçin aýdýan. O sülçüsem bolup biler tapağı diyor. Şol nemedäki adamlar gorkuzayan, o ine seni pelan eder deyip aýdýan islendik pagon nemesindäki adamların o ses yazgıları, suratları, videoları, telefondaky ses yazgıları buların hemmesi terörizmi subut etmek için ulanılacaktır. O şonu berk belläň, ýa-ni gurrun eden wagtyňyz hemme zadyň yazgısyny belligini aljak bolun. Adamların adları gaty möhümdir. Adresleri, şol jenaýaty sizi gorkuzayan näme adi, tarihi kaçan boldu, nädip boldu, o kimlere garşy edildi. Esasanam şol köpüsü bizim şu wagta çelli garşylaşanlarymyzyň köpüsü ýurdun daşynda ine öýündäkilere bardy, ýene näme boldu diýilen 2020-nji ýylda köpüsü wakalaryň nemeleri var, şahitlary, subutnamalary var. Hemmesindäki izarlanýan iz sen nemetme ekrana o çıkmasın aýtýan özleri bilen gürleşip bilen ok. Ol özü öýündäkiler bilen gürleşende sesini yazdyrýar. Öýündäkiler düşündirip berýär. Ýa-ni şey diýdi o jaň etdi bilemok kimligini aýdanok. Ýene-de ekrany çyksa o gaty kyn bolar sizin üçin. Ýa-ni sizin üçin diýär, onuň üçin diýme seredin. Ýa-ni maşgalasyna, çağasyna, ejesine, kakasyna aýdylýan zatlar. Buların hemmesinin o yazgılary var ve bundan sonra köp ölmegini isleýäs buların näçe köp bolsa ýa-ni hemmesine soň biz ulu dosya hökmünde taýarlap ýa-ni biz ýoş ýa-ni günwatar ýurtlaryň demokratik guruluşlaryna girmekçi bolýas. Şoňa girmek üçin gaty düýpli taýarlyklar etdik. 2 ýyldan bäri taýarlanyp gelýäs. Yani tayarlandıkça da düýplürek düşünýän, düýplürek düşünende de näme diýilýär, netije alma mümkinçiligi artýar we öňümüzdäki aýlarda bunu ýygy-ýygydan gaýtalar. Bizim şu wagt planymyz boýunça bunu öňümüzdäki aýdan başlatmak, şu wagt başga nemeler boýunça raspисание diýip aýdym, programmamyz boýunça bereket edip gelýäs. Şol nemeler gaty möhümdir. Yani bu sizin adaty bir insanyň o ýerine ýetirip biljegi bir iş. Yani sizden hemen borçlu. O sizden ýa-ni aňtaw işlerini o talap edemiz ýok, sizin başyňyza gelen bir ýagdaý. Buna gaty gowy bir şekilde ses yazgylar, video görnüşinde bolup biler. Şol sizi gorkuzjak bolýanlaryň demäniň adı familiýasy, suraty bolsa hasam gowy boljak. Bu zatlaryň hemmesi alınjak. Soň bunuň näme üçin aýdýas? Suraty, muraty, adı familiýasy. Ya ýurdun daşyna bir mümkinçilik tapyp çykyp bilen ýagdaýynda da gysga wagtyň içinde tutulup Ýewropa bolsun ýa beýleki ýurtlar bolsun tutulup izne tawşyrylmak. Eger izne tawşyrylmaýan bolsa da täze Türkmenistanda syýasy gatnaşyklar demetjek. Täze Türkmenistan häzirki görýän ol gurjak Türkmenistanyňyza meňzemes. Gaty düýpli bir üýtgeçlikler boljak. Orta Aziýanyň iň güýçli ýurdu bolmak maksadymyz bizim. Iň güýçli, iň ýa-ni kanun taýdan. Onamly hem ykdysat taýdan ýa-ni dowamlylygy alyp baryp biljek. Hemme potensiýallary bar, şonuň üçin aýdýas. Ýani Türkmenistany bir hakyky manyda bir jennete öwürmekçi bolýas. Hakyky manyda ýa-ni jennete meňzeşdiği aýdamyz ýok. Jenneti hakykatdan şo taýda yaratmakçy. Şwitsariýa nädip cennet bolup bilýän bolsa, Türkmenistan onuň ikesi cennet bolup bilýär. Şeýle düşünün, potensiýal uly. Şonuň üçin sizden ýa-ni haýyşdymyz. Gorkup tiksinip ýöremä. Size nädip bolsa yazdyrdım diýip aýdyp bilersiňiz. Ýa-ni seniň sesiň yazdyrdım, iyi verdim.
Demek kemiğine bu zatların hemmeceti şu halkın adatlığı için, sizin adat yaşat bilmeniz için edilen zatlar. O sizin üstünüzde dağı duvara şu yalak zulümü, hubbotu size yaşadık bilmedikleri için ediliyor bu zatlar. Çok yoğunalma için, yani ikinci sefer kaytarılmadığı için ediliyor. O sizin içindir. Yani temin için, yani ben için değil. O sapara bizim üçün yalak olup görünýän bolup biler käbir gözler üçün ýöne. Şeylere Ýöne o size koymak ettim deyip görenlerim bağ olmağı mümkün. o size inandık diýip görenlerim bar bolmagy mümkin ýöne. Bu iş ýanky näme de bolsa da köpçülik etsek o ýani ýereden belli bir topar özü alıp barsa bu işi şol nemäniň eýesi bolmazlar. Aydar o gece yatmadım, o nemettim, o kıyınçılıklarını çektim. O her türlü o gepeştim, hene näme diýip aýdyp bilir. Sapara. Şonuň üçin Aýtmalap, eden adı näme üçin aýtmaz? o aktif, o bolunmagy gerekli ýöne aktif ýyldaşlarymyz gatykan biz ýa bu derecede o bolar diýip o pikir edemiz oktuk. Ýa jany göwnü bilen ýapyşýan insanlar köp we sany gitdikçe de artýar her geçen gün. Köpelýär ýa iş edip bilýän derejede iş edip biljek o ýa daşary ýurtlarda kaçyşyp ýörmeň ýalňyşlygyna neme diýenler bar. Soň ýene bir zat ýadyma düşdi, onu hem aýdyp geçeli. Bizim käbir o okuwçy ýaşlaryndaky diýelýär, okuwçy diýýänim ýokary okuw nemesi. Ýaşlaryndaky ýyldaşlarymız o Şwitsariýadan bizim adymyz ulanyp o gaçwataly alıp ýörlermiş. Alıp ýör eken, hatta halaşdan bilýäs ýa adyny familiýasyny hem adyny bilýäs. Ýaş olanlar o bir nemeler bardyr, hyýallary ýöne ýalňyş beýdip göreşlenok. O bizim adymyz ulanyp o Şwitsariýada alyp bilmersiň säjam etdiler. Şeýle iş alyp barýan sizin işiňize nemedäkiler nähil seredýär. Türkmenistandaky rejim ýa hökümet nemesinde ulanýarlar manysynda. O nähil seredýär, o basyş edýärlermi, garşylyk barmy diýip neme soralar soratda. Garasa o sizin edýän işiňiz şeýle bir adamlara neme bilýärmi ýa sizin videolaryňyzy gören adamlar like basdy, ýene näme etdi diýip bizi izarlat diýip o tawşyrýanlaryň sany köpelip başlady diýär. Şwitsariýadan jaň edýärler. Şwitsariýadan. O şu wagtam diýdi näçe ona ýakyny bar diýdi, o köpüsine o inandyrjy bolman üçin izni ura diýär. Ýöne sizin adyňyz çykýar köplenişde bu ýagdaý nähil biz hem izarladyk o belli wagt ýa-da. O beýtmäň ýanky sizin kimdiňiz, nämediňiz bilinjek. O ýanky namartlyk bu. Başga zat däl. Özem ýaş olanlar yalan tözlemeni gatı yerbet görýändirler. Yalan tözleýäniň tözlemeýäniň derrüp çykaryp bilýändirler. Yani bu yani Türkmen däldir. Kimem bolsa Ýewropadaky millet bu zatlary yani özüm spesialistler yani demeni tabiatine geçenler spesialist hem psikolog hem de taraplayın yani bilgili adamlar alacak nemen katı neme olaymadan katı seyrektir. Neme gerek? Siz bir ödüňizi bir adam mertebeli bir adam hükümde duymaňyz üçin bir edýän zadyňyz bir ödüňizi hem jemgyýete peýda bolmalydyr. Şoňa düşünün. Hiçlerde peýda degmedik adam bolup ýaşamak gatdyr elbetde atmykan ýene. Näme üçin sen gowy ýaşajak onu? Gyzykly sapara ýani bular bilen o gürleşemzok. Ýani bizim videolarymyzy onun bilen paýlaşyp, like basyp, saat edip
işem geçiripdirler epesilce. Yani bir taraftan o yayraman hem kömek ediyorlar yani ahlaksız bir zat bu. Ahlaksızlık. Doğru değil. Sapara men şeydip yankı halla satıp bir yerlere gidecek olup yoramak bular. Daşından durup yolun taptık o daşar Avrupa'da kalman deyip beğenişpiyorlarmış. Yo bu da görünlör kendiler ne ben ön söyleme okudum da şu 2005-10 yıllarda katı kendi yani Türkmenistan'dan ben şulon karnına şey ya da şulon bilen işleştim, nimettim deyip o yüzler çadım oturmalılar kemine. Yani adım olur. Mao. O kavirna bir Türkmen adam belak yaşata. Bu karşı olmayını petin çıkarmadık yerlem katıken. O teoriyalar o mümkündür diyen. Bilem o hem mezet yardıma düşen o köp vakit geçti. Dağıt diyenim o ya kavirin o olma mümkün diyedim. Ken şolur yalak katıken. Ve bu işte de şeylemiş yani 30 yaşlarında ben hem mezarına Ben talamı bile moğum şu adam ne talamı ne teliği nemeleri hiç nemeleri yok. Olur yalak meme. Son onun bana veren diyani ben birini privileşeni verdim. O bu şu adamlar şu tayda kalacak deyip o yok ama yüzlerden geçiyor diyorlar. Onun beren okur bir de veren okur şu adamlara. yörüte diyen olmakları mümkün belki. O bana hem için deyip o soradım. Malin sen dedi adın verdi sen karnaşın sonu yok diye. Çölü getirdiniz bari diye mi? Bu vakada da Sapara adını tutup durmalı 30 yaşlarında o halaşlı Ukrayna'da nemeden deyip aydayın. Şol o çeşmesi, şol ol çıkıyor hazır bizim nememizde maslahat veriyor yankı nemelere. Şu Polşa ona geçip bilenlere. Şu tarafa gidip son neme kampa yerleşip tavşırıp şey deyip görmüşler de. Batı ayıp bu zatlar o zatlar der. Ölecek olun görüşecekken yönü nemesini ulanacak. Bu tidlok Yo biz indi Sapara yine adını familyasını biliyoruz yani aytmak kovzat değil o nemedip görmeli değil. Bizim bir yitiriyen zatımız mı yok yani bir ahlak deyip bir zat var Sapara. Adamların o epesli böyle o görüşüp gör Türkmenistan'ı hakiki yankı eyyesinin eline vermene ya da hakiki eyyeleri öz eline almana üçün yankı görüşüp gör. Senem o tayda yankı Avrupa'da onda bunda entep en sonunda da Şvitsara'ya varıp o direyen ben şu tayda kalacak o yine şeyle görüşün içine koşuldum diyemişler o zaman. Bu bas şey diyorlar öydekilere yeni neme diye ediyen olsa yine hakikaten ama o belki ediyendir bilemok men yani o etmeyenler deyip o nemettiler yani alayan malumatlarım şeyle hakikaten ama ediyen olsa o paylaş yine kim etti kaçan etti neme deydi neme oydu ecen bilen kakan bilen yazışan zatların screenshotlarını uğrat o biz dosyanın içine koşulu yani ullakan bir neme tayarlayız şöyle halkara nemelere baran vakti elimizde katıken neme olacak yani taze Türkmenistan'ı o ganlı derecede de o alınma nemesine o tayarlıklı olmak için yani düğün tutmalı bunun yani hukuku dünyanın tayarlığı nemesi olmalı da yani o demokrat yani yaşatmak için, yaratmak için diyen yurtlar var. O görürüz. Nahilneme veriyor yani. Bu işler şeylere kalınıp var. Rus Federasyası'na içinden değişiklik katıkenlemeler var. Onların şu an tayarlıklarda yani Putin'in nemesi kovuşadıkça
içinde güçlenecek bizim düşünüşümüz. Yani Ingusya deydi, Çeçenistan deydi. O taylarda şu an yani yuvaşlık bilen nemet görýärler. Her wagt bir uçkun çıkarıp goýberýärler. Yani tayarlaya cemiyeti aslında. Şonuň ýaly işleýär. O ýagda ýine bizim Türkmenistanda da geçip dur. Eşdiýäňiz çıkarylýar, çıkarylmaýar näme gündeme. Zatlar şeýle. Saparagy o jemläp bilers edilik saat boldy. Bolýa. Kemine sag bol, saglykda görüşelim ýyllaşlar. Ýa. Ýyllaşlar sag bolun 2 saat uzun boldy ýani. Wajip bir temalar. Buna wajipdygyny o demedin gaýta ikinji ýezek görer ýaly. Gaýta görüp o düşünjek bolun. Siz düşündükçe soň başgalarına düşündirmeňiz ýa-da aňlatmaňyz aňsatlaşýar. Bolýanda sapara ýyllaşlar sag bolun. Sag bolun, saglykda görüşelim.